Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene siziň bilen Murat Gurbanov. Men şu gün siziň bilen biziň dewlete akçamyzy guruluşy görýän. Biziň dewlete akçamyz häzir şu günden başlaýar. Türkmenistanda we Türkmenistanyň daşynda onun akçam ady Strelka. Onuň manysy näme? Siz Rusça Strelka diýen sözi düşünýärsiňizler, ýani şeýle galdyrylan bir strelka. O strelka vertikal bolan ýagdaýynda onu biz şonu adam hükmünde daştan seyretsek ya da adam şu galmalıyın hükmünde görüp biler. Yine şu strelkanı men size haýyş edýän, sizin hemmäňize biz dewlete topary bolup Türkmenistanyň halk hereketi, Demokratiýa watan Türkmenistan sizden haýyş edýär, şu strelkanı Türkmenistanyň hemme ýerine goýun. Depede daş bilen ýazyn, ýani ýerde ýazyn, gapyda ýazyn, stenka ýazyn, hemme ýere ýaradyň şu strelka diýen ýani znagy. O diýmek näme? O diýmek galyň diýmek, o diýmek bolunny, biz çydabildik, biz galjak diýmek. O diýmek Türkmenistanyň her adamy galmaly şu diktator rejime garşy. Ine şu strelka akçasy şu günden gider, bir aýlap, ondan biz analiz eder, ýani şu netijesi boýunça. Şunuň bilen biz Türkmenistanyň halky özgörüşlere taýarmy ýa şol özgörüşlere ýani goşulman gapdyrly dum diýip kesipläp bilýäs. Indi Türkmenistanda men Türkmenistanlara haýyş edýän. Siz owada bolun. Siz ýani raýonda bolun, siz etrapda bolun, siz şäherde bolun, siz vilayetde bolun, tapawdy. Depede owada şu adamlar görür ýaly, giýje günni tapawdy ýok, şonu berilýän. Şu çopan olup giden ýagdaýynda da şu depejikde şu strelka ýani daşdan görünür ýaly, daş bilen ýatyp goýun şonu. Ýerde asfaltda ýatyp goýun. Gapylarda polisiň ýani polis bölüminiň gapysyna ýazyn, häkimiň gapysyna çykyp gaýdym. Hemme ýerde şu strelkany görkezdim. Hiç bolmasa şol gazetler alýanyz Berdimuhamedowyň üstünden strelka edip görkezýäňizde video suraty düşüp bize iýen. Şu strelka goýan ýerinde ya da bir strelka goýsa şonu görseňiz hökmen suratyny videosyny alyp bize iýen. Sizden haýyş. Ol şul akçam esas manysy Türkmenistanda her adam, bizi görýän adamlar, bizi görmeýän adamlar şu soralar berip sizden sorarlar, näme bolup geçýär. Şonu siz düşündirýärsiňiz. Dewlete topary strelka akçasyna başlaýar. Şol akçada şol kim adamlar özgörüşlere taýar bolsa, demokrat üçin görüşýän bolsa, ine şu strelka şol adamyň şu ýerde badygyny görkezýär. Diýmek şol adamy eger başga adamlar goýulsa, gapdalyna ýa gapaýa ýene bir ýere strelka ýazmaly. Haçan siz strelka goýsaňyz bir ýere, siz görürsiňiz daş döwrüňizde, siziň pikiriňizi, siziň ýani demokratiýa görüşüňizi goldajak adam barmy ýokmy görürsiňiz. Şoň üçin dewlet aktivistleri haýyş edýän Türkmenistanyň içindäki siz başlangyjy adamlar sevsin, adamlar goşulsun size. Şoň üçin oň isleýän görnüşinde ýatyp bilersiňiz. Bir liste çyzyp ýani video berin. Ya da bir liste çyzyp strelkany astanovka ýelmep şoň suratyny berin. Tapawdy ýok. Hemme ýerde strelka bolmaly. Başar üzerinde vertikal bolmasa horizontal tapawdy ýok. Ine şul akçasyny hemmäge çağırýan, şul akça boýunça egerde soruňyz bar bolsa, onu şul häzir videoda men size jogap berin, maňa soruňyzy berin. Näme agym näme goýmaly diýdiňiz diýär biri, ine siz strelka çyzyp şonu suratda video alyp bize iýermeli şu strelkany. Şoň üçin şul strelkada ýani bir minut şu strelkany edinňizde şu strelkada edinňizde siz esasy şu strelkany goýunyňyzda ýanyňyzda adamlaryň siz ýaly görüşýänlerini ýa-ni görüşýän adamlar görkezler ýaly siziň görüşýäniňizi görkezler ýaly görüşýän adamlar, görüşýän adamlar siziň bardygyňyzy görür ýaly şu strelka goýmaly. Strelka diýmek Berdimuhamedowa garşy men görüşmegine taýar,
men opozisiýany gollayan, men devlet taporuny gollayan, men özgörşlükleri tagayar, men öz adalatlygyma görüşýär. Görüşýänlere goşuljak diýdi. Ýene bir soraw bar, gelin şoňa ferit geçelim. Şu soraw mana da Strelkanyň Berdimuhammedowyň oturucuny goýmaly. Her oturanda sırtını yazar yani. Ondan koysanız bolýar. Kabinet ministrinde işleyenler, ubojçylar, yani nimeler şöyle hizmet edenler koyun şu Strelkany. Görsün Berdimuhammedov näçe köp görse şu Strelkany Türkmenistanyň halky şuň alyp barýan siýasaty bilen bağlaşanok ve özgörşlükler istiyar diýdi şu. Şoň üçin Strelka goýulmaly. Men size Türkmenistanyň gelen täze habarmaýdyn, ýalňyja men Türkmenistanyň guruluşdum, şoň üçin gijadım. Türkmenistanyna internet hemme ýerde ýok. İnternet ýok bolsa VPN'im ýok elbetde. Ine mesela şimdi Levava ya Marina şoň aňarak ýaşaýan oglaryna interneti 3000 2000 garşyp durar. İnternet çatışjak bolup. Şol mesela şimdi Çerjo ve onun etrawyna, Mar ve onun ýakynlaşan etrawyna internet 1000 hojalykdan ýa-ni 150-200 hojalykda internet. O internetin olur ýaly pes ulanmagy adamın internet bilen meşgullanmasy däl, meşgullanjak bolmaýany däl. İnternet Türkmen Telekom şul interneti goýup şol ýetirip bolmasa hemme ýerde 3000den, 10.000den, 5.000den, 15.000den adamlar ýa-ni nowatda dur internet almak üçin. Ine Berdimuhammedov arkamda Berdimuhammedov aýdýar, san tehnologiýasy ýene bir plan pisçigan, ine bir eýdýär, Türkmenistanda internet ýok. Türkmenistanyň telekomy interneti hemme ýere ýetirip ona aýtmaýyn, Türkmenistanyň gazy hemme ogry baran. Siz näme özgörşlüklerini 30 ýyl etdiňiz? İnternet hiç ýerde ýok Türkmenistanda. Diňe şäherlerinde we etraplarynda ýok. Ogry we hiç wagt internet bolmady. Kör bolup otyrar şu. Öz doňlaryndaşlar bilen gürleşip bilen oklar. Ýa-ni habar tutuşup bilen oklar. Şol owa bir hat ýelenmesi ýa bir habar edip telefonu jaňa dämese internet düýünden ýok. VPN aňarda dursun. Ine şu ýaly owalarymyz bar, şu ýaly ýa-ni informasiýa tarapyndan dol kesilen owalar bar. Ine Türkmenistanyň prezidenti san tehnologiýasy biz öýsýär, plan dip ýa-ni diýişmeler bütün dünýäni alyp geçip. Başga bir informasiýa geldi. Ine Kerkiçdäki aeroporty Türkmenistanyň prezidenti we onuň garnaşlary näme bulanýar. Men öňüm eşdiýärdim. Her hili gulluklardan, her hili adamlardan ýöne şuň ýene de şonu bir näçe adam agrak geçdi. Şu ýerden narkotikler günü Meksikaga gidip Amerikaga gidiyor. Şu ýerden narkotikler alınıp Afganistana mümkinçilik döredip, şu narkotikleri uğradıp Türkmenistanyň gazyny Afganistanyň üstü bilen ýa-ni Pakistana çekmek şertler bar. Ine şu ýaly haramzada, şu ýaly mafia, bandit adam Türkmenistany dolandyryp otyr. Şu Türkmenistany gowlup getiren o. Getirmeden. Muň oglan bandit, ören bandit, ýegenleren bandit, hemmesi bandit adamlar. Döwlet ýok diýip öňden gelýän banditler bizi ýa-ni baswarly. MHM, polis we beýleki parahollara ýüllenýän. Siz şu banditlere hyzmat edýäňiz. Paraholy edýäňiz, açyk pul gazanýaňyz. Ol dogrudur, ýöne şu banditler sizin Türkmenistanyňyzy paçalyk alyp gidýär we şonu sizin bulursunuz. Şoň üçin de gowy ýaşaryny pikir etmeň. Sizin çağrıňyzy, sizin hem ýa-ni dogan garnaşlygyňyzy şu ýerde gynarlar. Ine şu ýaly Türkmenistany şu ýolla akıp barýan ýylyndaky Berdimuhammedov alyp barýar şu siýasaty. Ine şu siýasatyna garşy bolsaňyz, siz Strelka aksiýasyna goşulyň. Şu Strelka aksiýasy her bir Türkmenistanlara degişli. Her bir Türkmenistanly adam egerde özgörşlük isleyen bolsa, egerde şu demokratik
özgürlükleri itleyen olsa, eğer de şu aktivistler, opozisiyanı, gраждан aktivistlerini, logikani, yani bir durnuklu, adaletli dövleti isteyen olsa, onu şu atsa boşunmalı. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, sizin hemmäňizi şu atsa çağırýar. Eger de şu aksy boýunça torumuz bolsa, biz häzir bir saatdan çykyş ederiz. Ýene de şu aksy boýunça size düşündiririz. Hemme zatlary şu aksaň netijeleri, materiallar ýygnansa, şu ýygnanan materiallary size her ýygnanlaryna görä size ýani gököder durur aksaň gidişini. Yeni bir sorawa ine Ağamcan Gahar'ın gelmesin arasyna degişmede bolsun. Atı doğru. Degişýärem, gürleşýärem, gaharlaşýärem, gülüşýärem hemme adam edýär. Te bu görüş. Ağam näme badyka adam. Bir minut men ekrana çykaryň şunu. Ine sorawa oyun manyagy ağam näme üçin batka döwletler bize kömek eden ok Germania, Amerika onun diktator bolduğunu bilýärler, näme üçin kömek eden oklar. Men her çykyşymda aýdýan şunu näme üçin kömek eden oklar. Ýene örekse ýatladýan Amerika, Germania we beýleki döwletler kömek edip dur. Bu Türkmenistana basyş edip dur. Ýöne bu ýene de şo ýerde ýallaklary, şo ýerde ýanky çepekçiler ýygnap video ýapyp bolkady. Ine meni halk goğulap dur, men ayağımı ilmi oşap dur, men şunu idetim gelin halk ayağıma yıkıp, yani oşap dur, seyredim men gurun binalarım, men Türkmenistan'ı üstüryen deyip Allah geliyor. Sebebi, o 20 yaştan aktivist kazanı bilenem bir hakikati aydı bilem yok sebebi, onun tarafından münglöç adam var. Onun tarafından televizyon, diplomatiya, hem de dağıtlar var, şoları ulanıp bütün dünyanın Allah geliyor. Şonun için näme üçin kömek eden ok diýenim, ine men size düşündürýän, siz bizi gowullaňyz ok, siz gürläňiz ok, siz görnäňiz ok, hiç de siz ýok. Ine şoň üçin bize diýerler, ay bir 10-20 ýaş adam näerde, ol hemme döwletlerde bar, Fransada da bar, Amerikada da bar. Ol bolýan zatlar döwletde. Şoň üçin sizin diýen zatlaryňyz çynmy näme biz tasdiklap biljekler ýa. Sebebi halk galan ok. Eger şolara ýaly ýagdaý bolýan bolsa, hökman halk galmady. Bular üçin bir logika taraftan eğer şu ýaly Türkmenistan'ın prezidenti bandit bolýan bolsa, şu ýaly geroinçik, şu ýaly narkotik biznesi edip halkyny dol taşlan bolsa, halkyna garşy görüşen bolsa, näme üçin halk galanok diýip soraýar. Halk galmasa diýmek, şuň edýän işlerini halk isleýär we halk gowulýar diýmek. Şoň üçin ine bular kän goşulyp bilenok. Eger şular halk kalmasa goşulsalar, onu başka bir döwletin içerki işlerine goşuluklar bolýar. Ýöne halk kalıp, birden Berdi Muhammed şul aktivistler ya halka birdat edän ýagdaýynda, onna bular turup, sen halky gysýan, öldürýän, gynýan diýip mo sanksiýa berýär. Ine şol iki tarapy bar. Ine men hemme berýän sora goýan tapawut, ýok kritik bolsun, beýleki bolsun. Aha, inni belli bolu näme üçin çekdi şäherde ulu aeroport gurulundy. Dogry. Şol aeroport özüňiz pikir edin kelýäňizden Kirkiçide aeroport näme? Diňe has Afganistana ýakyn bolansa, logistikany ýa şo ýerden bildirmän geçirip bolýar. Narkotikler şondan yüklep Türkmenistan bilmediği gün uçurup bolýar. On bir düşükli da. Sebebi şu yerde vertolyotdu, şun yani gaýny toparynyň biri bar ya, şonu tutsa diýe serhetdiler. Yani narkotikli vertolyot yüklep durha. Ol gönaýdy, siz bileňizmi men arkamda kimdim? Hemme şöyle serhetde saklanlar, yitirim bol. Nire gitti belisi yok şol adamlar. Şu ýaly bular narkotikleri öňe goýup satyp hükümetin manadyny, banklarynyň hemme gyzarlaryna Aşgabat'a getirip şoýdan ogurlap gitdiler. Türkmenistanyň manatlaryny daşýarypda konteynerda Şwitsariýada, Germaniýada, Fransada, Portugaliýada, Ispaniýada
Европа devletlerine konteyner yapıyor. Şoň için naliçka yok. Şonu kim bir daha satın alyan olsa bunu berjek. Bunu valuta gerek, dolar gerek. Ne şonu gören adamlar Türkmenistan'a aldılar. Niye men görmedi? Şoň için men size şu görüşe çağıryan, şu yola çağıryan. Bir günne, bir saatte düzülme zatları yıllap çekmeliler. Aktivistler gatyn öldü. Siz gatı da alın. Görüşen olsa, yine her Strelka aksatına biz görürüz. Türkmenistan'ın içinde ne adam görüşe tayar. Her de görürüz. İçinde yine bir de proteste çıktığın biz çıkacak da yani. Protestlere karşı Strelka'nı koyun. Şonu tutulan yağdaydı Strelka için Türkmen'e vatan yanma olsanız. Onu bir de aydın biz şunu bütün dünyada yaradık. Berdi Muhammedov halkı şeyle var kıstı Strelka için Türkmen'e vatan deyip şunu bütün dünyada aydık. Şunu absurdluğunu, idiotluğunu söylediler. Şimdi Türkmenistan'ın daşınlığı yaşayan adamlar. Sizem, yani gazetede, jurnalda, liste, ekranı yapıp Strelka'nı koyun. Menin gollayan. Şol videonu, şol turadınız ya. Eğer üstüne koşup bilen olsanız, Türkmenistan'ın prezidenti, menin prezidentim değil, menim şol DVT'nin aksatını gollayan, bize demokratiya gerek deyip şol gıyıtkaça, şu Strelka'nın duruş ekranı yazıp yüzümü ökenden bize video yiyelim. Biz onu cemlet koyuyorsa sansalar için ya OBS'ye, OON'un önüne ine halk Strelka bilen nerdaçılığını suud ediyor yani düşünürler bir de amatlı oluyor. Yine sizin sorularınız olsa aydın men gıyıtı efirim şunu men efirim utoryan. Okey, başka soru olmasa ДВТ акциясы, Strelka. Yani обычный Strelka yokorluğunu bolsa hasga uşul adamcılığını diye ve galım deydi ya men galım deydi. Şunu siz koyun Türkmenistan'ın şu muzurkosunu yani stenkalara, yere, çağcıklara meyil versen yarıp çıkıyor şu mikroyonun içinde Strelka. Hem mera Strelka yazın. Neçe Strelka köp bolsa Strelka yazan adam gör ya aha men ýek özüm değil ekenim. Başka adamlar bar eken deyip ondan ınam dörüye aramızda. Ondan birleşik başlıyor şu an. Şu Strelka aksatyna koşulun. Şu Strelka aksatynyň mazmunyny häzirki boljak gepleşiklerde biz düşündürür durus bilýär. Şonuň rezultatlaryny ýa-ni videolaryň suratlaryny biz size görkezdiler. Şunun bilen men sorumuz olmasa yine bir soňky soruga jogap bereyim. Islenik sorumy berip berýär. Tanqy soru ýa-da goly soru tapagy ýok. Biz sizin bilen. Мордова, я закончил 6 класс средней школы, я понимаю, что наша страна летит в пропасть. Почему выше образованных людей молчат, у них тоже мозгов не хватает. Джангиз Байтемир, готовы соru verdim. Я тоже очень удивлен, потому что мы как ДВТ встали, чтобы поднять людей, у которых здравый смысл есть. Людей, которые в своей жизни здраво на все смотрят, то есть смотрят логично, смотрят с нормальной точки зрения, не с идиотической, не с боязненной точки зрения, с нормальной точки зрения. Мы удивлены, почему высокообразованные туркменистанцы, которые спрятались в Европе, спрятались в Турции, полы моют, там за пенсионерами смотрят или за кем смотрят, спрятались, сидят, сами плачут в трубочку и не подключаются к борьбе. Мы очень удивлены. Почему в России студенты, преподаватели, медики, все, кто в России, больше 800 тысяч человек в России проживает. На Украине проживает около в среднем 30-50 тысяч человек, если не больше. Где они все? Что, родина только ДВТ нужна или только некоторым активистам нужна? Нет. Люди прячутся за отмазками. Мы боимся наших родственников. Все эти отмазки вы уже не говорите. Стыдно слушать. Почему? Потому что никого не трогают. Сейчас весь мир стал против диктатуры Туркменистана. Весь мир стал. Весь мир ждет первого шага от туркменистанцев. Если мы это не сделаем, у нас этот шанс появится только через 30 лет. Возможно. Возможно, нет. Поэтому сейчас огромнейший шанс, который не был в течение 30 лет.
Если мы не встанем, надо тогда никого не обвинять, ни Запад, ни ООН, ни ОБСЕ, ни Германию, ни Байден, никого. Надо в первую очередь себя обвинять. Мы никто, мы рабы. Вот с этого надо начать, тогда мы сможем что-то добиться. Yine bir soruğa murada top açılıptır ya tapi açılıptırmı? Men şul adamın diyecek zatını bilemem. Galaxy. Murada top açılıptır diyeler doğru şul. Top tapi mi bilemem näme diye. Yönü Türkmenistan Afganistan'a investisiya diye. Ahmet Çalın söyleyen bular 350 milyon dolara uğurladılar. Yani elektroenergiyani çekip, şu truva geçmelerine elektroenergiyani çekip, o truva bolormu, koyulormu, koyulmazmı, onun belirlisi yok yöne. Berdimuhamedov'un esası maksadı bu proyektler edip, gerekken ona ikinci soru var. Onun işi yok. Ummatsız pullor soğuk, şolu uğurlamak. Ahmet Çalık ve Nemçip diye, Ahmet Çalık ve biznes var. Daşırıp kampanyalar var, şonu pul yığınıyor. O doğru düşünüyor. Bunun götüne deperler. Biliyor şunu. Şunun için şu depenine, şu pulların arkasında gildenip, şu pulları soğuk yankı. 7 arka pullarını tayar edip bu. Ananın yeğenleri bilen Berdimuhamedov'un Ferdar bilen Ferdar'ın gayının topurunun arasında uruşlar söğüşler gidipdi o. O birbirinin alanışını. Şunun her kimi yankı inanımdan için Şamlı diyeni prezident olacak oluyor. O gülkünç saat yani on bir düşünce hem yok prezident olacak oluyor. Sebebi halkın işi yok şu hatırlıyor. Halk prezident saylığının bağdığını ya bolsa barmayanı bilip ne şu yal deyiyorlar, haramdadır yola çıkıp bizim devletimizi dolandırıp bağlıklarımızı, TV bağlıklarımızı oğurlar gidiyorlar. Sebebi halk uğrattı. Yine şunun ben Türkmenistan'la uğraştım. Şular bir uğri teknologiyasını ulanyayan hükümet ay goğulaşar yine her kıyınak yine tiden goğulaşar. Şu uğri teknologiyan inni bulur alıp şu kod diye de inni goğulaşar yine bulur yalı kıyın bolmaz ahir goğulaşar da deyip ödüllerini Türkmenistan'ın adamlar ödüllerine kod verip yani ay goğulaşar da royal bolmaz deyip ödüllerini uğurlu deyip bir otuyorlar. Şol siyasetın yani neticeleri. Düölmez, goğulaşmaz, bol, hov ağlaman bol, olur ya bir sağda olup özünüzü ağladıp 30 yıla şunu geldiniz. Dine beterleşer, men şunu suud edip, neçe yani video çıkışlarımı ettim. İnni bir oyunum. Devlet aktivistler, Türkmenistan'ın içindeki, bana can ediyenler, memnun yani işleyenler, hem aktivistler, Dayhan Parti, hem metna haşi diyen enatalı studentler, devletin aksatını, yani Strelka aksatını koşulun ve şunu görüş hükmünde, şunu hem yerde, şu bir yerde koyup bilen olsanız, Novat var mı? Nova'da koyun şöyle, durun yerinizde. Bantta, o yerde, bir yerde, çölün yerine baranla, koyun şu Strelka'nı. Surata düşürün. Bir koysun, beylik surata düşürsün. İyi verin bir de. İnternette koyun YouTube'a, tap audio. Aktivist çağda verip, aktivist çağda koyun. Ya da yine men şu videonun aşağına WhatsApp'ıma, imo'ma iyi verin bana. Top diyenin Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan. Hava tapi değil ya. Ona yani Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, India. Tapi. Top o mümkün Türkmençe adı doğrudur. Bolya hormatlı vatandaşlar men şunu bilen öz efir muhtaryan yeni bir redaksiya yaratdı diyen DVT öz Strelka aksatına başladı. Türkmenistan'ın daşında olun, Türkmenistan'ın içinde olun. Şu nerede şunu Strelka'nı koyup bilen mi olsanız aydın. İstanbul Strelka'nı koyun. India Strelka'nı koyun. Rusya Strelka'nı koyun. Yani Avrupa Strelka'nı koyun. Şehrin aydın ya da yani
Dövlet Aydın adyny ýöne Aydın nirde degen şu. Yani Dövlet Aydın şäherine aýtjak bolsaňyz döwletiň adyny Aydynda yani sтрелкany ya suratny ya videosunu koyun. Bolýar. Hemmeňize sag bolun. Ine добрый вечер. А можно вам такой вопрос? Вот стань вы президентом, что бы вы изменили в стране? Что, с чего бы начали? И со временем, на ваш взгляд, к чему бы пришли со временем? Заранее спасибо за ответ. Ну, это вопрос такой абстрактный. Президент будет избран. Будут свободные выборы. Свободные выборы будут подтверждены европейскими, американскими и международными организациями. То есть фальсификации никакой не будет. У каждого человека будет время на телеэкранах для теледебатов определенное. Допустим, 60 часов, все 60 часов будут делать. Кто победит, тот и победит. У кого программа сильнее, кому доверие больше, кто сможет доказать, что он может что-то сделать лучше, чем другие, тот и выиграет. Это нормально. Это и есть конкуренция. Это и есть настоящие выборы. Как раньше фальсификация, один кандидат, президент Туркменистана, а остальные там никому неизвестные учителя или никому известный там Чабан, такого не будет. Все могут выйти, и Чабан, и никому известны, все. У каждого программа, за каждым стоит команда. Или он одиночный кандидат, или же он представляет партию, движение, объединение, неважно. Все вот будут участвовать. Партия будет зарегистрирована. 3 человека партия. Никаких вот этих 5 тысяч человек набери, 50 тысяч набери, этого не будет. Это специальные преграды, чтобы партии никто не открывал, возможности не было, в любой момент можно было остановить официально. Никаких преград не будет. Чем больше общественных организаций, тем больше объединений, тем больше партий, значит, тем больше люди охвачены общественной жизнью. Значит, будет развитие больше, значит, люди будут сознавать больше, они будут понимать, что от их зависит все, от каждого человека. Если бы я был бы президентом, давайте эту абстракцию берем, посмотрим, если бы я был бы руководителем. Вот сегодня, сейчас, в первую очередь у нас есть программа политическая. Это что? Границы открыть. Границы открыть не значит, что нараспашку. Для граждан Туркменистана в любое время круглосуточно уехать, приехать. Валюта конвертируется круглосуточно. Днем банки делают, вечером делают частные компании. Частные компании круглосуточно работают. Обменные пункты. Туркменская валюта конвертируется круглосуточно. Туркменская валюта должна конвертироваться на азиатских, европейских биржах. Должна быть твердо гарантирована. Сзади туркменской валюты должно стоять или золотой запас, или какие-то подтвержденные ресурсы. Туркменская валюта, чтобы конвертировалась, денежно-кредитное обращение в Туркменистане, система должна быть налажена четко. Чтобы денежно-кредитное обращение работало, значит, все отрасли должны быть конкурентоспособны, работать четко. Это не зависит от президента, это зависит от министра, это зависит от специалистов, которые там. Президент Туркменистана определяет направление. Все детали разрабатываются этими отраслями. В отраслях должны быть суперспециалисты. У нас нету суперспециалистов. Вполне закономерный вопрос, откуда возьмем? Мы будем обучать наших людей круглосуточно. Что это значит? Дневные, заочные, вечерние. Все виды обучения на местах, на этих. Краткосрочное обучение в течение 2 лет, дипломы 5-летние с обширными программами. Будем привлекать специалистов со всего мира для того, чтобы сдать знания. Мы должны по знаниям догнать Европу. Минимум Восточную Европу. Наши показатели к 4 годам должны выйти на показатели Восточной Европы и даже их обогнать. Показатели не только экономические, показатели в социальной сфере, показатели в экономической сфере, показатели по минимальной зарплате, по пенсиям, по валовому национальному продукту, ВВП, по всем показателям мы должны выйти. Мы должны оторваться от Средней Азии, по всем показателям. Мы должны перейти на новый уровень. Для этого не только президент, вся команда работает, вся страна. Вот задача руководителя сделать так, чтобы вот в это участвовали все. И Чабан был заинтересован быстрее, значит, увеличить свой скот. И председатель колхоза, кого вызвали, он отвечает перед народом, чтобы дать большие показатели, найти проблемы, быстро их поставить и решить. Потому что
ни один хаким не будет назначаться. Все будут избираться. Никакой Гёктепинский в Либавском вилаяте не будет. Если только Либавский вилайет сам не захочет. Никакой Гёктепинский не будет в Марийском вилаяте. Если только сам Марийский вилайет. Люди официально в открытых выборах не выберут его. Если он достоин, ради бога. Но я всегда за то, что в каждом вилаяте свои люди лучше знают место. Децентрализация власти. Централизация, что это такое? Сначала мы централизуем, и потом начнем децентрализовать. Задача децентрализации власти. Максимально использовать вилаятские ресурсы. Человеческие, природные, геологические, то есть климатические, расположения и так далее. Разрабатывать специальные программы для каждого вилаята. Вычислить, где энергии больше, где расходов меньше, там и делать большие заводы, энергоемкие. В тех регионах, где сельское хозяйство должно расти, новые технологии. Вот это все за 4 года мы должны очень серьезно продвинуться. В первые месяцы вот этих перемен вы будете видеть каждый день перемен. Для этого должны быть специальные бригады, которые будут агитацией заниматься, которые будут объяснять людям все эти программы. Для этого, будут работать все каналы, журналисты, дискуссии будут, критика будет, все будет. Только вот так мы можем вперед продвинуться. Вот мы сейчас добиваем нашу программу. В этой программе, социально-экономической программе, будут социально-экономические показатели, которые мы должны добиться, методы их, откуда источники этих показателей и так далее. На этом я заканчиваю свой эфир. Всем огромное спасибо, молодцы, уже стрелку ставят. Всегда стрелку ставьте. Стрелка в течение 1 месяца с сегодняшнего дня, вот сегодня 6 до 6 декабря стрелка продолжается. Пожалуйста, везде должны показать стрелку, чтобы сказать, мы против диктатуры, мы против бандитского правительства, мы против бандитской власти. Поэтому мы готовы к переменам. Тем самым вы воодушевите и замотивируете всех граждан Туркменистана. Вы живете в Индии, вы живете в Америке, вы живете где угодно. На своей машине поставьте стрелку, фото сделайте, отправьте. На грузовике, вот ты на траке ездишь, на трак налепи большой плакат сзади поставь, катайся с этим траком, сделай фото. Везде, кто где может, стрелку ставить. Везде, где можно. Маленькую стрелку поставь в Туркменистане, которую никто не видит. Фото сделай, отправь. Это говорит о том, что есть один человек, который готов к переменам. Поэтому я вас всех призываю поддержать нашу акцию ДВТ, акцию активистов ДВТ. Стрелка – это акция не только ДВТ, это акция всех оппозиционеров. Подключайтесь к акции Стрелка. Мы рассчитываем на вас. Тем самым мы сделаем тест для себя. Кто готов к переменам, а кто не готов. На этом я заканчиваю свой эфир. Всем огромное спасибо. Следите за дальнейшими передачами. Там мы более детально будем все рассказывать. Спасибо за внимание. До свидания. Сау.